Ine türkmençilikde ýa Behawetdin, ýa Halat Nebi, ýa falany, ýa falan şehit ýetişeweri, şu bir gaty ýalňyşlykçy. O näme diýip, şo bizden habar ýok. Habar ýok bolsa näçe dogrulanýar onda? Dogrulanýanyň illeti şi, şeýtan gelip bokurdagyňdan tutýar bir tarapyň. Şeýtan gelip syhyny gözüne sokýar diýe. Şeýtan gelip başa meşrigi mubtala etýär, Alladan gaýry sygyndyrjak bolýar diýe. Oşa Alladan gaýryny çagyranda, Gelipdi, elini el çekýär diýýär, sygyndan çekýär diýýär, sygyndan çekýär diýýär. Şu forum diýýär, talyp diýýär, gawy bolýan ýalak diýýär. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniňi iberme her haýsy jaýa. Bar tanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Diňe Allaga söýenji bolma musulman doganlar. Hä, wesile tutunmaklyk diýen bir zat bar, muň bir irady ýok. Wesiläni aýat sepen sure Maidede Allah Tagalaň özi, Ittakullah wabtagu ileyhil wesile, Alla ýakynlamak üçin wesile talap ediň diýipdir. Wesile diýerler imanyň öňünçe. Ýa Allah, men saňa iman getirdim. Meň günämi bagyşla. Meň falan hajatymy bitir. Bu wesile nireden sabyt? Kurandan sabyt. Rabbena amennä fagfir lena zunubena. Ýa Allah, biz saňa iman getirdik. Imanyň wesile etýärsiň, soňram dogaňy etýärsiň. Wesile diýenleri Allahdan gaýry çagyrmak däl. Tewessül diýerler Alladan gaýryny çagyrmak däl, her kim aýtsa gaty ýalňyş aýtýar. Tamam istidlallar şahsy bilen özlerinden bärinden dogrulayarlar şuny. Ondan sonra näme? Wesile ämaly salyh hem bolýar, namaz okaýarsyň, arada tutýarsyň, haja gitýärsiň, hulata sadaka berýärsiň. Şul işiňi oturyp iki rekat nefil namaz okaýarsyň, ýa Allah, men şul işi senden üçin etdim. Sen razy bolsun diýip etdim. Ýa Allah, men falan hajatym bitir. Eden amalyňy ara salyp Allahdan dileýärsiň. Wesilede fakat Allahdan dilemeli. Wesile diýdigi Allahdan gaýry dilemek däl. Tewessül diýdigi Allahdan gaýry çagyrmak däl musulman dogan. Ondan sonra bärik gelýärsiň, bir dir adama, ahun bolsun, molla bolsun, garaçy bolsun, doga etdirýärsiň, şunu dogany wesile etýärsiň. Onda da bir irat ýok. Ondan sonra nihaýeten Hanefi mezhepde göze görüp duran zatçy, inälikem faslun fil beý, faslun fit tewessül minallahi subhanahu we taala, Reddul Muhtarda şu gürrüň gelýär. Ol Nahaýaten Henefi mezhepde şuňa ejada, Ýa Allah, öwlüýalaryň hormatyna zadyny diýip doga etmeklik. Näme diýip Allahdan gaýryny çagyrmaly däl? Çünki Allahdan gaýry bizden habary ýok musulman dogan. Inälekem bolsa ahyryn aýy haý sure Maide, aýy şonze sedhifde sure Maidäni wada barda Isa aleyhisselamyň ertir kyýamatyny getirjek. Allah Taala Enesini-de getirjek. Tamamy mesihileri-de Allatala getirjek. Ozam şol mesihileri ki şu günki gün be şehadeti Injili Imruzi Isa aleyhisselam hazır nazır bilýärler. Ahyry Injili Metta Isa aleyhisselam dilinden aýdypdyr ki, Şuma der her kuja ki başid, men başa ma ve hemrahi şuma hessem diýip etigatlar bar şu mesihileriň. Isa aleyhisselam şu taýda Allatala öňünde durupda tamam mesihileri getiripdir. Şu taýda datga çekýärler. Tamam meseleň mukabylyndaky Isa aleyhisselam sygynypdyrlar, çagyrypdyrlar. Isa aleyhisselam inkar etýär. Näme diýýär? Wa kuntu aleyhim şehida. Ýa Allah, şaýatdym bolup berşlerinden habarym bardy. Haçana çenli? Ma dumtu fihim, madamyki aralarynadym. Felemma tewaffeýteni, ol wagty ki ýa Allah meni asmana göterdiň, ýa men janymy aldyň. Bu ertir kyýamat güni boljak gürrüňmi? Kunte ente er-rakibe aleyhim. Ýa Allah, fakat o, fakat o, fakat sen nigaban. Ve ente ala kulli şeyin şehid. Hemme zatdan Allah agah sen men habarym ýok diýip aýtýar. Wada Isa aleyhisselam näme etdi? Men habarym ýok diýýär. Bu sada bir weliň gürrüňi däl, bu sada nebi däl, bu sada resul de däl. Belki ulul azm resullaryň içinde. Hemmesi 5 nefer näme diýýär? Allah Taala Kurany şunu elam etdir. Isa aleyhisselam habarym ýok diýýär. Osam şu habarsyzy, habarly Allah bilen deňeseň näme boljak? Şuňa şirki bu Huda diýerdi. Şundan gaty gorkmaly. Sygynaňda kime sygynmaly? Bir Hudaýa sygynmaly. Allama Leknewi rahmetullahi aleý Mejmuatul Fetawasynda gelýär, Sebib Bissep Bilseşinde gelýär. O bir ýerde fetwa soraýar-da, Alladan gaýryny çagyrýar daşdan zatdan. Ýa falan ýetişeweri, ýa falan ýetişeweri. Şuň hakynda fetwa näme diýýär? Onda näme diýýär? Ki çinin agydeýi, çinin şahsy daraý agydeýi fasid mi başat. Bir kişiniň dinden çykmakdan beter ýakyn diýýär. O näme diýip? Çünki öwliýalaryň daşdan eşitmeklik sabyt däl. Öli eşitýärmi ýa eşitmeýärmi ýakynyň gürrüňi, gabryň ýakynynyň gürrüňi. Ölüden daşda eşitýär diýen hiç bir ýerde gürrüň ýok musulman dogan. Hatda pygamberimiz hem gabryň daşyndan eşitmeýär. Daşdan pygambere salawat salamy eşitdirilýär. Ýakyndan gabyr eşitýär ýa eşitmeýär gürrüň bar. O gabyr ölüp ýatan adam eşitse näme bolýar? Şu wagt şu günki biziň aramyzda şu ölülen Allahdan gaýry çagyrmaklyk beter hewas bolagly. Aý palany öwlüýä sen ýatandyrsyň. Palany sen ýatandyrsyň sen maňa doga edip bereweri. Ýani sen ölüp ýatan adam saňa näme doga etmeli ahyr? Näme dilemeli şu senden? Şerigatda ýok zat, sünnetde ýok zat. Ýöne bärden bir istidlal şahsy bilen ara gelip döredilen zatçy. Iläleke bolsa diri adam meň ýanymda otyr-da, falany, maňa doga edip ber. Diri adam otyşy doga edip berýär-de maňa. O ölen adam saňa doga edip berjek. Näme parhy bar şunda? Bar doga et diýen bolsun şo. Şonda näme parhy bar? Falan ahunyň ýanyna bar sen doga edip bersin saňa. We de gulak gabat doga gürrüň açyklap bereýin. Şu wagt öli adamlar bize doga edip durlar, doga et diýmek gerekge. Nirde gelýär? Hadisde gelýär. Pygamberimiz sap-sap aýdypdyr. Şu wagt ölüp giden adamlar bar. Biziň bolup bilen ýagdaýlarymyz şu ölülere habar berilýär, perişdeleriň üstünden diýýär. Osam şu biziň bolup berşimiz gawy bolsa, bize haýyr doga etýärler şolar diýýär. Hoş bolup. Biziň bolup berşimiz teleke bolsa, bize ýene haýyr doga etýärler, düzelmekligimize diýýär. Öldürmä bolýarlar, tadaman toba etmese diýip aýtýarlar diýýär. We şu mefhum bilen gelýär. Biz görde, ölüp duran adamlar, şu wagt ölen adamlar bize doga edip durlar. Gürrüň nämä galypdyr? Biziň düzelmekligimize galypdyr. Sen düzel, sen dogry gez, Allaha görä bol, ölen adam saňa doga edip durlar. Sen oňa doga et diýmeklik gerekkä. Ondan sonra ol ölüp ýatan adamlardan höwür derejesi göýüňde bir zatlar bar. Kim ola? Perişdeler maňa saňa doga etýärler. Inälekem Abbilin aý haý sure mu'minne gelýär. Ellezine yahmilunal arşa we men hawlahu Ol bir perişdeler ki Allanyň arşyny göterip durlar. We men hawlahu şoň daş töwereginde yusabbihuna bihamdi rabbihim Allanyň tesbihini etýärler. Onuň hamdy sitaýyş bilen gabat. O hem näme etýär diýip, şol perişdeler hamile arş Doga etýärler diýýär. We ýu'minune bihi we ýestagfirune lillezine amenu. Perişdeler şu wagt bize haýyr doga etýärler. Hamile arş bize doga etýärler. Näme doga etýärler? Rabbena wesi'te kulle şeý'in rahmeten we ilma fagfir lillezine tabu wettebe'u sebileke wekihim azabel jahim. Ýa Allah, şu imanly adamlar bar. Şu toba edipdirler, istigfar etýärler. Ýa Allah, şularyň günälerini bagyşlaweri. Bu bir doga. Ikilenji doga näme doga gerek? Jähennemden nejat tapjak bolýaňmy? Wekihim azabel jahim. Ýa Allah, jähennemiň odundan şolara nejat bereweri. Ikilenji doga. Başga näme doga etjek? Ogluňa şoňa doga etjekmi? Jenneti bolsunmy öz hakyňda? Perişdeler şu dogany edip durlar. Rabbena we adkhilhum jannati adninillati wa'adtahum. Özüň jenneti bolmaklygyň hakynda perişde hamale arş doga edip durlar. Ondan sonra näme? Ol oglan uşaň hakynda, enetaň hakynda. Wadkhilhum jannati adninillati wa'adtahum we men salaha min abaihim we azwajihim we zurriyyatihim. Oglan uşaň hakynda, adamyň hakynda, saňa diýsem, enetaň hakynda, ogul hemmeleriň hakynda doga edip durlar. Inneke entel azizul hakim. Ondan sonra näme hakynda doga etjek? Şu muşkilaty zendegiň narahatylar seň başyndan aýrylsynmy? Kynçylyklar seň başyndan aýrylsynmy? Waqihimus seyyiat. Ýa Allah şol narahatylardan saklaweri. Bedilerden, harabilerden saklaweri. Pes perişde hamile ýaşmagyna doga edip durlar. Ölen adamlar doga edip durlar. Sen ýa falany ýetişeweri. Ýetişmeklige belki on ufam agydala öli şirke bu huda. Gabryň ýakynynda baryp sen falany doga edeweri. Baba şu ölüp ýatan adamlar ol alemi berzahda doga edip durlar. Sen baryp şoňa baryp doga edip ber diýmekligiň özi külen halap sünnet zat musulman dogan. Pesmiň hakynda Alladan gaýryn hajat raba bilmeklik şu bir gaty bir hatar zat.